Türkmenistanda daşary ýurtlardan getirilen azyk önümleriniň wagty epesli ýokurlandy. Ilki bilen Rus önümleriniň narhy göterildi. Ukrainadan getirilen önümler paýtagtyň dukanlaryndan gitdi. Bahalaryň ýokurlanmagy ilkinji nowatda ortatda öndürilen un, şeker we ösümlik ýagyna täsir etdi. Bu barada habar berýän Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, haritlaryň bahaty ortaça 20% çenli ösüpdir. Russiýanyň ýurtdan azyk önümleriniň eksport etmegine girden gadagynçylygynyň ýygyny Türkmenistanda bu haritlaryň bahasy 15-20% ýokurlandy. Türkmen bazaryna harit getirýän telekiçiler häzir öňden bar bolan zapaslaryny satýarlar. Dip Türkmenistanly çeşmelerimizin biri aýtdy. Türkmenistan Gazagstandan we Orsetden uny import edýär. Şeker ýurda Orsetden, Azerbaýjandan, Hindistandan we Irandan getirilýär. Azatlyň habarçylary Orsetden we Azerbaýjandan import edilen şekeriň hem narh hem de hil taýdan deňeçerdigini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä, fevral aýynda Orsetde öndürilen ýa-da Azerbaýjandan getirilen 50 kilogramlyk haltaly şeker 680 manada satylan bolsa, 15-nji martda bir haltanyň bahasy 800 manada çenli ýokurlanypdyr. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursy boýunça 3,5 manat $1 barabar. Bahalaryň ýokurlanmagy ýylatyň uly böleginiň satyn alyş ukybyny ýene-de epesli çäklendirýär. Türkmenistanyň ýaşaýjylary 2017-nji ýylyň gözünden bäri azyk krizisyny başdan geçirýärler. Bahalaryň häzir ýokurlanmagy Türkmenistanda prezidentlik saýlawlarynyň tamamlanan pursadyna gabat geldi. Häkimetler häzirki prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ýeňenligini eglan etdiler. Bu döwürde Orsetýanyň Ukraina ýaragly çözmegi Moskwa garşy ykdysady sanksiýalaryň giridilmegine sebäp boldy. Şeýle-de Orsetýanyň özi käbir haritlaryň eksport edilmegine gadagançylyk girdi. 8-nji martda Orset tarapyndan girdilen bu gadagançylyk esasynda hususanda Orsetde öndürilen şekeriň eksportyna ruhsat berilmeýär we gallanyň eksporty çäklendirilýär. Bu aralykda Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary Ukrainadan ýerilýän methe ýagynyň tekçelerden ýitirim bolandygyny habar berdiler. Ukraina öndürüjileri tarapyndan öndürilen 1 kilogram methe ýagy Türkmenistanda 1 kilogramy 70 manada satylýardy. Şeýle hem çeşmeler esasanyň Ukrainadan getirilen alkogol içkileriniň bahasynyň ýokurlanmagyna garaşylýanlygyny aýdýarlar. Orsetde öndürilen ösümlik ýagy hem şu wagtda çenli Türkmenistanyň içerki bazarynda agdyklyk edipdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ykdysadyýetynyň üstünlikli ösüşini ýygyderli eglan edip geldiler. Şol sanda ýylatyň azyp çynçylygynyň kadrlydygyny öňe sürdiler. Şol biraktyň özünde de soňky ýyllarda Türkmenistan azyk önümleriniň şol sanda galla importynyň mukdaryny artdyrdy. Ýewraziýa ykdysady bileşiginiň resmi habaryna görä 2020-nji ýylda Türkmenistanyň bileşik agda ýurtlaryndan un importy ondan ýyly bilen deňeşdirilende 2,12 esse ýokurlanypdyr.